Islendik oglan öz ene-atasyna öýlenesi gelýänligini her tüýslüjek edip aýtjak bolýar. Meselem, Perhat, Ho, Muç, ho. sen nädip aýtdyň? Nämäni aýtdyň-a? Öýlenesi gelýänligiňi. Aý, aňandyrlar-da, dost. Hereketinden ýa ýüzünden. Ony diýjek bolsaň, menem ýüzüm her hiljek edip gördüm. Gaýta, oguljygym ýaranok diýip, bir aý bolnisada sakladylar. Ana şondan soň, men öz toý edesim gelýänligini şeýdip aýtdym. Banan saldym köwşüňe, haçankada eýgerjek. Salaryn iýseň ýene kaka menä öýlenjek Körpe ogluň goçaklaýar Duýgularym gyjyklaýar Düýşde şeýtan gujaklaýar Kaka menä öýlenjek Äre çykyp gitdi melek Toý edipdir maýsa gülle Bu ýaşdan soň nämä gerek Kaka menä öýlenjek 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 Bu ýaşdan soň nämä gerek Kaka menä öýlenjek Iste sary saçly bolsun, Goýy tülen gaşly bolsun, Hatýa gözi çaşy bolsun, Kaka menä öýlenjek. Eşiklemde ýokdur ütü, Meň onsuzam derdim ýetik. Gerek bolsa karza batyp, Kaka menä öýlenjek. Egnimdekä intelligentdim Gutarmaka bar klientim Üsti bilen internediň Kaka menä öýlenjek Baý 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 öýlenjek Öýlenjek Gerek bolsa karza batyp Kaka menä öýlenjek Ynamlaryňy ödedim Men senden rehim idedim Swidaniýa gatnap ýadadym Kaka menä öýlenjek Ýyllar saçyň aklapdyr Ýüzüň nurun ýoklapdyr Ýaşyň artyk küýsäpdir Waý kaka menä öýlenjek Baý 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 öýlenjek Öýlenjek Ýyllar saçyň aklapdyr Kaka menä öýlenjek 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 Ýaşyň artyk küýsäpdir Waý kaka menä öýlenjek Öw! Durov! Aý çaltrak öýerjek bolýan-da dost, näme diýin. Çaltrak öýeriň, çaltrak çalmaly däl ýöne. Kaka menä öýlenjek.